Sonra adamlar kaçan eller bilen şeydi pes çıkarıp el çarpıp başladılar. Adamların el çarpmağına näme täsir ediyor? Bilesiňiz gelýärmi? Onu başlayalım. Çağlar adatça 1 ýaşyna ýetmänke el çarpmaga başlaýarlar. Ýöne enatalar çağanyň beýle hereketleri hoşallyk bildirmeden ýerine ýetirip biljeklerini göz ýetirýärler we olar köpden çağa bu hereketi hem sesi ulanmak güwes bilen görkezýärler. İnglis müzeýinde saklanýan miladdan öňkü 2-nji müňýyllygyň ortalaryna degişli gadim Misir freskasyna 3 tane gyýy şekillendirilen. Olaryň biri gaboy saz guralyna meňdeş üflem çalynýan saz guralyny çalýar. Beýleki kisi ellerini açyp hem ýapyp çapak çalmak arkaly alkışlaýarlar. Demek bu hereketler adamzadyň durmuşyny biziň eýýamyzdan öňkü döwürlerden määr gaýtalanyp gelýär. Aslında alkışlaryň resmi ulanışı gadim Rimde ýüze çykýar. Häzirki wagtda el çarpışmalar oňyn duýgulary görkezýän bolsa, şo döwürlerde hemme zat beýle ýöneköý bolmandyr. Gadim Rimde teatr tomaşalary gaty meşhur bolupdyr. Aktyorlar tomaşa görkezýärlerinden soň dinleýijilerden el çarpışmalar sorandyr. Hatta şol döwürlerde tomaşalary alkışlamak üçin hakyny türleýän adamlar bolupdyr. Olara kyna düşündir, ha tomaşa görkezenden soň el çarpışmalarını özüne sorap almak. Dogry. Adamlar spektakl näderzi halaýanlyklaryny hem alkışlamak bilen habar berýän ekenler. Gaty görün bolsalar gaty ses bilen uzak wagtlap el çarpýan ekenler. Ýöne eger halamasalar göwnlü-göwnsiz azyk el çarpyp soň bes edýän ekenler. Şeýdik märike topar bolup öz arasyny aragatnaş kurap bilýän eken. Mähelle el çarpışmalar arkaly gadim Rimdäki syýasy ýolbaşçylar bilen hem gürleşip bilýän ekenler. Netijede wagtyň geçmegi bilen el çarpışmalar tomaşaçylaryň ýerine ýetirjilere minnetdarlyk bildirmeginiň bir usuly bolup galdyr. Siz el çarpanyňyzda ýerine ýetirjiniň ýagdaýyna äkil bolýan barda pikirlenip gördüňizmi? Olar elbette el çarpışmalardan ulluqan ruhy lezzet alýarlar. Aslında el çarpmaklyk diňe alkışlamak üçin ulanýar. Ýok, bu asla beýle däl. Sebäbi biziň durmuşymyzda el çarpmaklygy biz başga bir näçe ýerlerde ulanýar. Meselem, sadyň ritmine goşulan ýagdaýymyzda sadyň ritmini ýerler. Ya bolmasa, bir zadyň başlanýanyny aňlatmak üçin biz el çarpışmalar bilen dinle başlaýar. Diýenýäli manida hereketler bilen dowam edýär. Ya bolmasa elbette biriniň hereketleri ýa-da bir söze ýakmasa, biz onu elbette alkışlamak däl, ýaňsylamak manasyna hem el çarpýar. Inni gurrun başga ýerde. 17-nji asyrda Fransada topar diýip adlandyrylýan bir topar adamlar bar. Bir aktyor ýa-da syýasatçy olary hakyna tutup el çarpdyrýan eken. El çarpyp alkışlar beýan edilende köpçülikden ýyllary ýalfetler çykýan eken. Bu ýerde ýene bir sowal gelip çykýar. İslen wagtyň islen ýerinde el çarpyp bolýarmy? Ýok, bu asla beýle däl. Aslında el çarpmagyň dogry wagtyny bilmek, el çarpmagy bilmekden has zerurdur. Ene mysal üçin aýdymsat çykyşlarynyň käbir görünüşlerine adamlar ahyryna çeli el çarpmak üçin garaşmaly. Hep aklımda kalacaksın. Amerikada we Ýewropa ýurtlaryna el çarpmaklyk adaty zat. Adamlar el çarpyp köp ses çykararlaryndan soňra bravo diýip gygyrýarlar. Germaniýada aýdymsaz bes edilenden soň 3-5 sekunddan soňra el çarpyş başlanýar. Bu ruhy duýgularyň aňlatmasydyr. Alkışlar ýurdun ýa-da mehelläniň ullugyna bagly, köp görnüşde bolup biler. Emma bir zat hiç esin üýtgüsizligine galýar. Ol hem artistler, sport oýunçylary we spikerler alkışlar eşitmekden uly ruhy lezzet alýar. Adamlar olsa oňyň duýgularyny beýan etmek üçin alkışlaryny paýlaşýarlar. Birek bilen duýgularyny, alkışlaryny paýlaşma prosesiniň bir bölegi el çarpışmalardyr, alkışlardyr. Adamzat durmuşynyň bir bölegi bolmak, durmuş atly ummanyň ýekiji damjasy bolmakdyr. Umman bolsa aňyrty bärsi görünmeýän dünýä ýalydyr. Şol dünýäniň ösüşine goşýan goşandyňyz üçin biz sizi alkışlaýar.